Bismillahirrahmanirrahim. İman yürekde bolýar. Hudaý Taala imany yürekde goýupdyr. Allah Taala mehabbetin o da yürekde. Alim bolup ilim gazansaň o da yürekde bolýar. Nur ýagýar Hudaý Taaladan, nur da yürekde bolup ýüze monakes bolýar. Yürekde bolup zendigiňe monakes bolýar. Emma birinte adamy Hudaý Taala ýüregini baglajak. Ey musulman, Ebu Cehil Peygamberimiň kän mojazasyny görüpdir. Meger ay iki ýarylmanyrmy? Meger Ebu Cehilin elindäki daşlar şu näme diýenne kelime-i tawhid aýtmanyrmy näme? Näme diýip iman getirmändir şo? Näme diýip adam bolmandyr şo? Meger Firavun Hazreti Musaň asasyny görmändirmi näme? 70 000 sahirniň sihirlerini hemmesini ýugdan asa nämeden çyryp iman getirmändir şo? Khatamallahu ala kulubihim. Ýüregi Hudaý Taala muhr baglyar. Ýani o ýürege inne nur goýulmaklyga erzeşi ýok, mehabbet goýulmaklyga erzeşi ýok, ilim goýulmaklyga erzeşi ýok. Kıyamatda da onça yüreğinden sorulacak. Fevailul lil khasiyeti kulubuhum. Yüreğ nazire, yüreğ arassa mı, arassa değil mi? Hemmäňiz eşdiýänlersiniz. Hudaý Taala hadisi kudusyda aýdypdyr. Men bir olakan zat diýipdir. Yüreğine sagamak, ýöne musulmanyň yüreğine sagaýanypdyr. Sen yüreğindäki aşgallara näzire Hudaý Taala gelip girmeli musulman dogul. Yüreğinde hasadat bar. Utanma näzire sen Hudaý saljak şoňa. Näzire ulumy dinin saljakmyşdyň. Yüreğinde tekabbur wakysen. Yüreğinde buhul vakisen, yüreğinde teleke zat vakisen, bir kaptın iki defa istifade ediyen misin öýde? Yok, iki dahamda maýy zerf şu bilen ýuwjaň, näme inneki goýjak zadyny alud etmesin diýen. Sen bir öýüňdäki zerfça yüreğine erzeş bermän otýan ahym. Hudaý Taala alym goýjak, Hudaý Taala mehabbet goýjak, iman goýjak, şu yüreği goýjak hemmesini. O hem yüreğin hafa bolsa näçe Allah Taala gelsin. O hem näme diýip bir yürekden peýdasy ýok diýähimde Allah Taala polam vurjak. Allah Taala yüreğine möhür olandan sonra cennetini görsen iman getirmeyen ha. Wala urudtu la'adu limanuhu anhu ve innahum lakazibun. Allah Taala aýdypdyr. Kur'andan senedim ma. Şu cehennemi adamlar yüreği bagla. İman girmeýär olan yüreklerine, aqide girmeýär, mehabbet girmeýär. Onun için cehennem köket getirsem de yine de şu öňkü haram işine barar diýip Hudaý Taala. Näme yürek bagly. Wala urudtu la'adu cehennemdäki ýanyp duran adamlar dünýäge getirsen yine şu paha barjak diýär. Yine de şu haramına varacak. Şun yürek bağlı. Khatamallahu ala kulubihim. Hudaý Taala da Qur'an-ı Kerim'in evvelki ayalaryny goýanan Allah nämeden çyrim goýupdyr. Qur'an-ı Kerim gursagy giyilip şu ýüregi giyirmeli ha. O hem ýüregi giyirjek bolsa näme bolmaly? Ýürek arassa bolmaly. Allah Taala polamyny vurmadyk ýüreklerden bolmaly. Polamyny vurmadyk ýüreklerden boljak bolsa ey musulman, bir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hadis şerifini bileli. Peygamberimiz aýdypdyr: "At-tabi muallaqatun bi qa'imati arshillahi azza ve cel." Allah Taalaň arşynyň paýalarynyň birine şu mohr, şu polam sallagly diýipdir Peygamberimiz. Hazreti İmam Muhaddis Beyhaqi ýalaklar rivayet etdiği bu hadisi. 3 tane adam gelahamda şoň ýüregine mohr boljak. Yani 3 tane ahlakly adamyň ýüregine mohr boljak. Destak bolsa fa izen tuhikatil hurma. Hormaty saklanmaly zatlaryň hormaty saklanmadyk suratyna şol adama vuruljak diýipdir. Wa umila bil maasi bi tafawut bolup günah edip ýene de günahyna narahat bolman günahsy bilen bolup beren adam muňda ýüregine vuruljak diýipdir. Wa juturiya ala rabb bir de Hudaý Taala jüretlenýär diýipdir. Bir qysga jehir gahynyň ders alelin musulman dogan destab qysy feyden tuhikatil hurma ey musulman dogan sen basiret alım girecek, ışık girecek, mehabbet girecek, yüreğine polam vurulacak bolupdy ha. Sen näme diýip mescidin hormatyny saklamaýan? Sen näme diýip ahummallaryň hormatyny saklamaýan? Edebi saklaýlyň. As Huda juýym tawfiqi adabbi adab mahruman az lutferab. Bi adab tanha nahudra daşt belki ahtaşlar heme afaq zetdi. Hazreti Mevlana Butzu gustahi kusufi aftab. Allah Taala şu kusufu kusuf ay tutulma gün tutulman men bilen sen dersalar ýaly goýupdyr. Butzu gustahi kusufi aftab şut azazili zejur atrettebab. Allah Taala men bilen sen biýedep bolmar ýaly kusufu goýdy. Bir-biriniň egine aýlanýar. Nägadar olakan kanun pozulýar. Her ki bi baki kunet derrahi dust. Rahzani merdan şudu namert ust. Her ki gustahi kunet ender tarik. Gerdeden dervadi hasret garip. Biýedep bolarsyň sen. Ey musulmandan ýürege mohr boljak bolupdy. Mescidin hormatyny saklaýlyň. Näme diýip sagayak bilen girmeli, näme diýip çefayak bilen çykmaly. Hatta mescidi açanda gorkup açan ýaly gaçyň ey musulman dogan. Dalkyllatyp ýapyp goýmaň, Hudaý Taala goýýarmyş.
Mescidin kenarından geçen evvela ahen geçtme. Ahengin köştmeli olarsın. Hormatını saklamalı zatlan hormatını ey musulman saklayılın. Hatta men özüm aytmalı ha gözde 12 yıllap men mollaçylyk okypdyrym. Nämeden çyrim sonu men gelahymda dine hyzmat etip bilmeýän. Nämeden çyrim şu yürekdäki aşk, mehabbet, marifet, alymy beýlekleri ses paýlap bilmeýän. Çon edepli alym gerek ey musulman din hyzmat etjek bolsaň. Peygamberimiz dua diýmişdik. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Bir ilmi ki edep bilen ýygnalmany, oňda bir bereket bolan alymdan saňa pana talep etýän. Wa qalbin la yakhsha, senden gorkmandyran yürekden saňa pana talep etýän. Wa nafsin la tashba, içiňdäki nefsi ki dünýeden doýanak, halal haram diýenak, şondan da saňa pana talep etýän. Wa min duain la yusma, ilim galdyramda ilim boş gaýdy, şondan da saňa pana talep etýän. Hudaý Taala Peygamberimiz şeýle dua diýmişdik. 12 yıllap hücrede yatmak hedef değil. 2 yıl yat emme bereketli almalı ey musulman doğan. Hücren hormatını saklap yaşayalım. Mescidinin hormatını saklap yaşayalım. Alma uğran vatin. Kitabın hormatını saklap kazanmalı olar ey musulman doğan. Teki bereketli alım gelir yalak. Zindagide de şeyler. Yine bir yeri ikilencesi omila bil maasi. Günah edende de hemişe narahat bolmalı. Narahat bolup gelsen Hudaý Taala elinden tutar, soğa versen de hoş bolmaly. Emma üçül öncesi ey musulman doğan känelip bar ýaşamaly. Umidim ma hayır eder diýip şo niýet bilen aýtjak. Ýogsa ma ol adamlaryň agdyndan çykýan kefereňde hayır etmeli ey musulman. Hudaý Taala jüret kepliýär. Hudaý Taala dille giriýär. Hudaý Taala günah şona razy däl adam. Halal haramy nazar berýär. Irrak bir benne bilen yoldaş bolmaýan yoldaş bolmaly dämişdi. Hudaý Taala kökledi fat dersen çyry maýdan. O wennek bir zat haram diýildi ýa bir zat şübheli diýilipdir. O wenne näme diýär? O sen haram etjek bolsaň haramyň edibeden näme diýip Hudaý Taala dille berýän ey musulman dogum. Şu jüret Allaha da ta ýüregiňe mohr boljak bolup duýarsyn. Ahunjandy entek aşadady şübheli dile diýär. Bir mo haram da bolsa men etjek şondy. Jüret saladım. Arşyň ýanyna mohr sallany gyljady. Hazreti Jibrail ýaşamaňyş bir ferişte mämura daxymda gorsanğa garp wurulsa, onda hiç moda musulman sen iman gawzatlar Hudaý Taala girmeýär ha. Saadetden yürekde Hudaý bolsa, musulmanyň ýüregine girýänipdir Allah Taala. 7 gat asman ýere sığmaýan, musulmanyň ýüregine sığýan menipdir. Hudaý Taala yürekde bolsa şondan aňyrda azamat barmy? برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.